Güneşli zaman gozgulmayan emlak agentligi, öýleri, kotejleri we ýaşaýyş şertleri gowlandyrylan jaýlary satmak we satyn almak işlerine tiz, ýokary derejeli we ygtybarly hyzmat gönderilir. Güneşli zaman uslat hünärmenleri bilen gozgulma emlaga degişli ähli resminamalary gysga wagtda düzetmekde size ýardam eder. Bizim bilen gelişik bağlanşan müşterilerimize öý goşlaryny getirip bermek, öýlerini tämizlik etmek. Arzan bahadan mebel önümleri, hojalykda ulanylýan texnikalar we 3 ölçögli bedek işlerini taýýarlap berýär. Şeýlekem, biziň her müşterilerimize restorana girmeklik üçin sowgatluk sertifikady garaşýar. Biziň telefon belgilerimiz 95 40 61 95 40 62. Biziň resmi saýtymyz güneşçizaman.com